Men bir zat reklama edemde, şular ýaly sonra köp gelýär. Mesele yok. Edernem ýene sizen uly haýyşdym. Şo bir zat reklama edemde hökmen bellep özüňize alyp galyň, arkaňyza ýükdenen kyn bolýar. Men bu gyýdyň nemesini gördüm, görmenem bilýän. Şoň üçin hökmen alyp galyň özüňize gynlar. Indi ben berde näme aýtjak bolýan, men üns berýän bolsaňyz, edýän öz zatlarymdan başga edýän reklamalarym öňkü edýänjelemdir. İştaşyna reklama alamak sebäbini aýtsam, pulokul wada edip ýöne öňüme gelenine bedip alamak reklamasyny. Çünkü nädem geçäjek, Hudaý saklasyn bir daha bolmasyn, bir daha bolaýyny da tilkelep aý diýäjek adamlaryň reklamasyny edýän. Şoň üçin hemme öňkü edýänem öňe etdirýän adamlardyr. Täze aý borlay diýär. Onu soramaly demeli. Şeýle zady, şeýle öňemek men. Mesela Laçynyň şu reklamasy, gidip oturdan reklama, ady şo da ýa reklama de. Ben bunu soratýan, idetýän, bahallarýan, eýdýän, beýdýän. Ana men diýemek Türkmenistan boýunça nomradyň iň gymmat gyzyl alýan nibemek ýöne şu gyzyl iň gymmat gyzyl alýanyň hataryny. Arkaýyn döwkenç bolsyn, gyzylyş bolsyn, sagat bolsyn, umuman ady gyzyl bolsa, aty gowy bahadan laçkan alýanlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Instagramda görýän bolsaňyz, şu taýlar birer goýan, TikTokda görýän bolsaňyz aşagda hökman belle goýun. Göwnüňiz rahat, lüboý ýerden baha alsaňyz alyň ýene laçyna arkaýyn ýüz tutup bilýäňiz. Gyzyl alyň, beriň, ikiňize de nesip etsen akaram.